Täzelikde dostlarım, Hindistan'a legendar aktörlüň biri Salman Khan 60 ýaş dowlanyny etdi. 60 ýaş. Özüm Salman Khan bir dögür populýar ýyllyzy bolup häzir öňe kino düşmän 60 ýaş toýuny belläp otyr däl. Häzirem öňküsi ýaly kino düş ýaşly adam. Özüm glam rolly. Hindistan'da bir tema var filmlerde, söýgü temasy. Şol hökman kinolarda bolaýmaly. Ve bularam idil 18 ýaşyň roluny ýa-da talibiň roluny 20 ýaşyň roluny oýnanoklar ýöne iýdip biýdip söýgü temasy salýarlar. 60 ýaşy bolup öz ýaşynyň boýundan oýnanoklar. Ve Hindistan'da şol medeniýet uğrunyň okaýan ýaşlar kino düşjek bolýan täze ýyldyrlar näme garşy çykýarlar? Hollywoodda kompýuterin spesifiki fantastik kinolarda ulanýan bolsalar, biziň ýurdumyzda bolsa, şolar ýaly uly ýaşdaky garry aktyorlar öz ýygyrtlaryny aýyrmak üçin ulanýarlar diýe filmdi. Olam hakyky. Hakykatdanam Salman Khanam, Shahrukh Khanam filmlerde şol azajygam bolsa ýygyrtlaryny aýyrmak üçin ulanýarlar şonu. Kinony göreňizde "Ey garrap duraw" diýensiňiz, ýöne hakykatda görseňiz has bildirýär. Şu wagt 60 ýaşadymy? 60 ýaşyň ýüzleri şolaň ýüzleri. Dowlan gününe hilbelledi. Hindistan'da Salman Khan, Shahrukh Khan şol ýaly ýaş toýuny belländi. Şol ýurdu üçinem, halkyň adamlar üçinem ýene bir bayramçylyk ýaly. Şol aktyoryň öýüniň gyrasyna barýarlarda üýüşüp tant edişip garaşyp durýarlar. Bular balkondan çykýardy. Hemmesine elini galdyryp "Sawolun Taňry ýalkadan geleniňizde syla hormatyňyza" diýýärdi. Ýöne bu gezek çykmady. Ýöne Instagramda belläp geçdi. Hemmäňiziň söýgüňiz üçin köp-köp sawolun. Allahan sizi öz penatyna saklasyn diýip. Ve Hindistan'da Arabiski deňizi diýip bir deňiz bar. Şonda da uly köpür bar. Ana şo köpüre ışıklar bilen bedediler. Ullukan Salman Khan'yň suratyny goýup, "Dowlan onuň gutly bolsun" diýip. Men geçen ýyl şu aktörüň durmuşy barada bir video çekipdim. Şo taýda da aýdypdym, "Henüz öýlenmedik" diýip we şu wagtdan öýlenmedik. 60 ýaşynda. Men bir hil pikir edýän, bundan beýlägem aktör öýlenir öýdenmek. Häzir men bir uly gürläp ýa-da bir zat bilýän täpdäle, şu wagtda çenli öýlenmedik bolsa, onda bir emmasy badyr diýip pikir edýän. Sebäbi öýlenip aýrylşanam däl bil, ýa ýene bir şoňa men deşem däl, şu wagtda çenli öýlenmedik. Gynanyrjy waka näme üçin beýle? Sebäbi premoy göni şonu lop soran interwýerim ýok. Petrak interwýer alýan jurnalistlara geplägen bilen okşa soraw barada, sebäbi bular barmaka şonu gürleşýärler. Plan temalar barada hiç ýyl gürleşem ýok diýip. Ýöne öz derejesinde, meselem Karan Jokaryň gepleşigine diýe, näme üçin öýlenem ýok diýse, bular şolar ýa jogap berýär. Şu men kinosyny otumy, düşýän kinomy, şoň täsiri barmy? Şoňa bilýär etýämi? Birden men öýlenen bolsam ýa-da öýlenmedik bolsam kino karşysy ütkäp bilýärmi? Ütkemeýän bolsa şu arada kan gürleşmäli, aýlanyp geçýär şu temada. Häzir Salman Khan'yň filmleri erbet diýip biljekdäl, üstüne işläp çykarýarlar we şuňky erbetde onku diýerýärler. Şu Google'un hataryna henidem şu filmleri. Ýöne öň aktyor diýibinden tanamaýan bolsaň şu wagt bir kinosyny seredip, "Beýbin gelşiklidigini, beýmin gowy aktyordygyny" diýip bolany. Nägilen bolany şo köne nostalgiýa bilen şol ýaş Salman Khan ýadynda galan aktyory ýatlap legendar aktyorun kinosy göräýmese. Ýöne hakykatdanam dostlar Salman Khan döwrüni ören, gelşikli, nurana adam bolan. Şoňa seredip şu nädip ýyldyz bolly karaý diýdiren o. Hakykatdanam ýyldyz gören ýaly aktyordy. Ýöne wagt özüninkini alýar. Şu wagt effektler bilen näçe ýüzüni ýaşartjak bolsalaram, näçe ütgetselerim şol nuranlygy beren o. Şeýrak dostlar, şu taýda sözüm guru bolmady ýa video paýlaşjak siz bilen we şu taýdaky dinanlar näçe ýaşyndadyr ötýäňiz. Ene şu video seredin. Gelşýän şulaň eňnäk eşikleri. Garaz aýdaýyn men şular iň soňky jaň belliýärler, düňkü okuwçylar, Amerikan ýaşaýjylary. We pikir etmän men o taýda bir normal zat alyp berdi absurda etjek bolýar diýip ýok. Edil şu videonu özlerim tankid eden soňlar, gelşiksiz gören soňlar menim alyp görkezýän şu taýda hakykatdanam şonu ýaly. Islenlik ýurtda islenlik ýerde şonu ýaly. Sebäbi geýinen eşikleri bir hili bolup ýörüşleri ýaman tagaşyksız görünýär. Olam käwat bir zady görýäňde şoňa öýkünjek bolýan, gowy bir zady. Bolin sen diýişin ýaly bolaýan okda. Şu wagt näme ýadyma düşýärdim. Titanic filmi çykandan şu taýda personažyň Jane saçy şundan durup menem şol döwür gitjikam şoňka saçymy ösüripdim da.
Kinoda ýanky bir ogadan oglan appak saçy şundan bu yumşak saçyna şeýdi baýlanyp ýör. Menem ogada ýatak arassalap ýörum, ýüzüm güne ýanyk, jijik, hondan bäri bolup toýa gitýän. Men bomja men däp durun, ýöne men şo taýda özüme şo derece gowduryp ýetdim. Haraşo şda hiç bir kamera ýok, ýa ýyllykda şeýtmän bir. We ýankylan geyinişi da diýsoň şolar ýa bolup görünýär. Aýçak bolýanym şol ýyllyk zat bellenýär, ýaş wagtyň şo taýda bir günün soňu ýaly bir üýtgeşik şo derece ogadan üýtgeşik bolasyň gelýär-de. Onsoň biri görýär şunu ýaly Gyzyl Daroşkadan Angelina Jolie ýa-da Nicole Kidman bir eşik geyip baran bolsalar, menem şoňa meňdejek diýip, şoňa meňde şu göýnek dikdirýärler. Birinji bilene toçny oňky alyp dikilmeýär ol. Ikinjidenem ol bir 5 minut Gyzyl Daroşkadan geçip barýar. Sen ýaly awtobusdan düşüp o jijjiň içinde gyzygyna ýa-da bu ýaly sowukda gabat gelmeýän howada aýlanyp ýörnokda. Ve ondan naşar sen figurana da bagly, ýaşyna da bagly, ýanky ýyllar 18 ýaşynda da bir geynen eşiklere bir 45 ýaşa meňde. Men hiç wagt hükman plamat geýmeli ýa-da keten köýnekli çykyn diýemok. Ýöne gelişikli bir zat bar. Düýbünden gelişiksiz bolýan bir zat bar. Şonu bellek geçek boldum. Çaky bilenjik, düşünüpçük hiç bir bolşundan artyk birine öýkünmän, öz ýaşyna görärek bir akuratlyca geyinseňiz, oň ökünmersiňiz. Ve şol çären öýde gyzykly geçermi ka diýen. Gara şunu 40 ýaşly aňyz hökmünü aýdyp geçýän men. Ve yeni bir bellek geçetim gelýände aslında şu videonu men mahabat üçin çekdim. Ýöne ýankynam aýdyp geçetim geldi. Kimde kim daşary ýurda okuwa gitmek isleýän bolsa, esasy Türkiýe gitmek isleýän bolsa, 20 sany şo taýda Türkmenistany tasdiklanýan universitetler bar. Ve şoňa namdar hökmünü sizin dokumentlaryňyz düze düşüp, ýanyňyzda ýollaş bolup, şol okuw jaýlara sizin isleýän ýeriňizde ýerleşdirme üçin Merov Akademiýaň adyndan çykýan men. Kim şolara gitmek islese habarlaşıp bilýäňiz. Ben häzir aşagdan akkauntlaryny beller, nomerlerini bellen, arkaýyn habarlaşyň şolar bilen. Sizin bärdäki wizaňyzda da kömek ederler. Aňryk paraňyz soň ýa-ki kimlik diýilýär, ýa-ni saglyk meselesine alýan dokumentlara hemme zadyňa da gapdaryňda durup kömek ederler. Gara men hemme zady bäri düşündirmäýin. Ýöne şul men aýtýanym, men özüm tanaýan adamlarmyňky, şoň üçin arkaýyn diýip bilýärmen. Kim okuwa gitmek istese Türkiýe habarlaşyp. Özüm okuw jaýlaryň hemmesi gadymy İstanbul şäherine ýerleşýär. Ýanky düşünmäli depozit töleglerinde de ýardam berýändirler. Giňişlerin informasiýa almak üçin öz akkauntlaryna girin men bellärin şo taýda jaňlaşyň, habarlaşyň, özüňize gerek bolsa arkaýyn peýdalanyň. Jaňyňyz sag bolsun, işleriňiz uğruna bolsun. Okan, öwreniň dostlar, ondan soň müşlenýäňiz pikirleriňiz düýbünden başga bolar. Hiç kime bagly bolmarsyňyz, özüňiz erkany erkin ýaşarsyňyz.